Assalamu alaikum, merhaban adamlar, hurmatly mehmanlar, hemmeňizi dawaralgynda toýluguna hoş gördük. Garaşsyz baqy tarap Türkmenistan diyarymyzda Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar, näker bir gün ýatdan çykmajak täsirli bir şanly wakalary wessenýär. Ne bunun toýlaganyň döwletli ojagynda uludan toý tutulýar. Ýani has takygy bagtyar ateneler toýlaganyň bagtulgyn ejanyň merhwan ogullary döwletli ojagynda kemale gelen iň bir eýgörýän perzentleri azat bilen bibi gödeliň durmuş toýlary bag toýlar toýlanýar. Dawra gatnaşýan ähli mehmanlara toý eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, safa gelipsiňiz diýýäsiňiz oýlan adynyň batlardan gatar kanyýy oturmaňyzy toý eýleriniň adyndan haýş edýäs. Indi biraz soň mehman ýaşlarymyz biziň aramyzda garşylanar, oňa şeýle bolsa, ajaýyp aýdymlar, ajaýyp saatlar ýürüýte dawraň şanynda ýerine ýetirler. Ne bugun dawral toý münasibetli ustad bagşymyz Guwanç Arazgylyjyp ajaýyp aýdymlary, ajaýyp saatlar ýerine ýetirip hemmelere lezzet paýlar. Şonuň üçin tä dawraň ahyryna şeýle toýa gatnaşmaly, bir şahatlanmaly, begenmeli, iýmeli, içmeli, gowy açmaly. Umuman aýdanda toýlaganyň döwletli ojagynda toýlanýan
Owadan toy bir uluşat şaglan şowhun bilen dowam etmeňde sizden haýyş edýäs. Toýumyzyň ajaýyp pursatlaryny bolsa ene meşhur Şahzada video studiýasy ýadga geçirip dur. Onda ýaşlarymyz gelýänse ajaýyp aýdymlara, ajaýyp saatlara orun berer dinläň. Ledet alan işlerlerinde açık olsun, toyları kutlu olsun, hemmenin dövletli oğuzağında şular ýaly toylar köp bolsun. Ayda yadadın mi? Ay yadadın mi? Min yadadın mi? Ya geçtim mi içinden? Ayda yadadın mi? Ay yadadın mi? Min yadadın mi? Ya geçtim mi içinden? Daştan seni ya bile bağlıyasın beni seyre damyan yaşları görsün gelen o gözlerinde damağım dünya seni hedef göründe ayda yadadın mi ay yadadın mi min yadadın mi ya düştüm mi içinden ayda yadadın mi ay yadadın mi min yadadın mi ya düştüm mi içinden Döwrümizin bir güne münasip owadan juwallary azat bilen bibi gödel biziň aramyza gelýär. Häzir owadan ýaşlarymyz toy mekana gelen destine hemmämiz ýerlerimizden örtürip ýaşlarymyzy öz aramyza münasip garşylalyň. Hemmäniň döwletli ojagynda agdyr maşgalasynda toylar köp bolsany. Gawaraň başyndaky iň ajaýyp pursatlar mehman ýaşlarymyz biziň aramyza gelýär. Ýaşlarymyza ak ýoly, ak bagty ardy edýär. Toylar gutly bolsun. Owadan ýaşlarymyzyň hemişe ýören ýollarym bagtdan dolu bolsun. Häzir ýaşlarymyz toy mekana gelen destine hemmämiz ýerlerimizden örtürip ýaşlarymyzy garşylaýyn. Gawaraň başyndaky iň ajaýyp pursatlar mehman ýaşlar biziň aramyzda. Hemmämiz ýerlerimizden örtürip yerlerimizden örtüp ýaşlarymyzy garşylaýar. Ahey! This. Sansa! Owadan aýdymlary bilen guwanç aralygy ezip ýaşlarymyzy garşylaýar. Ýaşlama olsun, toyla mutlu olsun. Gelin tanısınız. Sansa! Oyna, gelin Sana men diyebilmen telefon uyup gitmemeli Açık yüzüranın elinden ölürmen Evidim suratına her yolu sallığın ağları Seni bana tüydürür vah bu yürekler Ay bunu millen alan, kararı millen alan Özümü millen alan, neydi seni ya Ay bunu millen alan, kararı millen alan Özümü millen alan, neydi seni ya Gel
yaşlar baktı olun ovadan yaşa. Doğun kardeşler tanslarımın karşılaya yaşlarımını. Söyünüm diye bilmeyen tenha uyup gitmemeni Acı hicranın elinden ölürme Yediğim suratına her yana sallığın ağır Seni bana söydürür vah bu yürekle Ay bunu millen alan, kararı millen alan Özümü millen alan, neydi senin ya Ay bunu millen alan, kararı millen alan Özümü millen alan, neydi senin ya Gel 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 yine yıllarıma yarasın Gel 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 yine de sırlarıma arasın Gel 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 yine yıllarıma yarasın Gel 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 yine de sırlarıma arasın Gel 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 yine yıllarıma yarasın Gel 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 yine de sırlarıma arasın Gel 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 yine yıllarıma yarasın Gel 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 yine de sırlarıma arasın Yaşlarımızı öldürdüm hormatlı orlarına çağırıyaz. Mehman yaşlar hoş geldiniz. Baktı olun, baktiyar yaşam. Size en suyucu ardılarımız yollayaz. Durmuşunuzdan edilişun köyünü diyali oğudan olsun. Hemişe ağzı verirlikte, baktiyarlıkta ömür doğran sürmenizi baktılığına beyik bir vardan bildiğin esil için dile gediyaz. Yaşlarımızı karşılayan doğan kardeşler hemen de sağ aydiyasının hem devletli olacağımızda neşler yali toylar köp olsun. Adaşan hoş geldiniz. Baktı olun, baktiyar yaşam. Oğul kıydınız kyan olup, baktiyar atenane bir hemişe altıkları bilen kuandırıp yaşamanıdı. Tüy sürüğümüzden size dile gediyaz. Durmuşunuzdan edilişun kıyını diyali oğudan olsana. Elmidama bir virege kuanıp, bir virege dayanıp yaşam. Yine şeyle koğu dilegler bilen davranı başlayıp vermekli için biz hormatlı Bayram ağanı öz aramda davramızın mikrofonuna çağırıyaz. Ağa qardular, yaşlı müyitler bilen davranı başlayıp vermeklerini xahiş ediyaz. Hormatlı ağamız Bayram ağa size qarasıyaz. İlkinci kutlu olsalar, yaşlı müyitler bugün siz bilen davralı toymudan açıklayıp ıqlan etseniz, anı ondan sonra da en bağıt fırsatları ve saat davranı devam ederiz. Bayram ağa size qarasıyaz, gel ağam. Hoş gördük, kutlu olsun ağam toylar, oňra bolsun sizin hem oğul kıydığında nesip etsin şular ýaly toylar. Başdyna. Assalamu alaykum adamlar. Ejekem daim kutlu olsun toylarınız. Daştan yakından gelen mehmanlarım ýyşyp oturun. Toyam açyk diýip algan ediyen. Bolýar sağ ol. Sağ olsun adiyas. Bayrama aydıran arzuları hasır olsun. Ne yaşlığın qoğ dilekleri bilen davramıda aşık deyilip bıqlan edildi. Ne hemmemiz ünsümüz yaşlara çekiyaz, sına yaşlara serediyaz. Şu yorda Adat senden bir xaiştva, bir gelinigdin aşıp vermek täbini berza etsen. Bulowadan pursatları hemme mihmanlar el şarpıp gollamaklarını xahiş ediyaz. Adat şan bolsa gelinigdin aşyar, toymudun başındaki en ajaýyp pursatlar. Mihmanlar bir el şarp olan yaşların sana hemmeden xahiş ediyaz. Ay tuğulama. Ne mihmanların el şarpmağında toyumuz devam ediyar owadan pursatlara bessa. Baktı olun adat, tiz sana münasip. Baktı olun, baktiyar yaşam. Inni adat aslında sizi milleşikte söýgü tansına çağırjak däldim ýöne yigitler goýanak adat söýgü tansyny ýerine ýetirsin ýa. Şoň üçin hemme kärdeşleriň bar,
klassdaşlarym bar senden haýyş diýýärler şu toýuň başyna ýaşlarymyz bir söýgü tansyn ýerine ýetirip berdiler diýe bizem gollajak diýýärler. Şonuň üçin adat bäri sahnasy gaýtaýlan ýaryň bilen bilelikde. Ýörüýte ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna meşhur bagşymyz Guwanç Arazgylyjyp ajaýyp söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Şol söýgü aýdymlaryň aslynda da bir-birine münasip owadan juwallarymyz söýgü tansyny, walys tansyny ýerine ýetirýärler. Meşhur Şadada videosu. Ýene bir ýola älämiň akly gowluklaryny toý gününe size ýürekden dileýäs. Indi bolsa ýaşlarymyzy özleriniň hormatlaryna şagyrýas, oturup ornaşmaklaryna da ruhsat berýäs. Biz bolsa davrany gow dileklere, ýaşy mytlara we sap dowam edýäs. Sebäbi bugun dawra gatnaşýan ähli mehmanlaryň ýüreklerini iň gowardyglar gaýnap şoşýar. Şu ýerde men iň bir hormat koyan halipalar var. Yani Şahir ağa, Amansar ağany ilki bilen sahna çağırmakçı. Ondan soňra da beýleki mehmanlaryň arzuwlary bilen dowam ederiz. Adatçan oturşay, saýlan ýaryň bilen bilelikde. Ana söýüp hakynda sözleş oturmaňyzy arzuw edýäsini halipa siz bär sahna çağırýas. Amansar ağa, gel ağa. Gel. Halipa hoş gördük diýäs. Kutly bolsun toýlar. Oňa bolsun. Bir salamlaşaly ilki bilen ha. Kapyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Owa. Sıra tutup beradi ya operatorlar. Res. Ya Halipa özüň okap beradi. Ne sen sözüň başgasy da dogurdamy? Soň üçin Menem şu azatçan toýuny gutlap bir 5-6 minut goşdum, şonu okap bereýin. Sözsüzden, sebedibizden. Oğul öýlendirmek ozaldan kada. Toýly senin toýuň mübarek bolsun. Guwanyp gezersiň oňa dünýäde. Bagtygul toýlaryň mübarek bolsun. Şu ýynalantyr uly kiçiler, hemme adamlaryň göwüni açylar. Nahardan soň bolsa gökçaýçylar, baýnefes bayramyl toýuň mübarek bolsun. Aýdyp ýene çalynsa sazlar, şu gün satışdyr intizar gördüler. Olaryň daşyny ogullar gyýylar, azatçan toýlaryň mübarek bolsun. Aşyr bilen meretkül kalmasın çette, kakış bilen gülüm gelir elbette. Ejeş sonu halny bari hizmette. Toýly senin toýuň mübarek bolsun. Toýuň bezegidir baş sadanna, safar berdin har bişir 4 baş gadanna. Aýdym tilen öz gyssagy özünne. Aşyr meretkül toýuň mübarek bolsun. Adamyň ismigi il hatır bolmak, ýene biri göwün seýinin almak, unutmaň Allahyny ýadyňa salmak, baýnefes tumur toýuň mübarek bolsun. Bükürden gelipdir. Dur. Bükürden gelipdir kudalar gelipdir. Toyun boljogyny nädip bilipdir, ya toyluň özünden habar bolupdyr. Kurban Cemal toyuň mübarek bolsun. Yigitler hizmetde gündüz geyjeler, gözleri kuwançdan dolu ezeler, mereken gerçi garry gozalar, ak mäbek kuda toyuňyz mübarek bolsun. Jarty bat berenle ýogyn sesine, pelwanlar orta çykar desine, yanmaşdan gaýtaryp miner üstüne, toýul senin toýuň mübarek bolsun. Toýlu waza bugün kışganlandy, sebäbi özüniň ezildir ýady, şonuň üçin belent ýakynsyz oldy. Men gutlaýan toýuňyz mübarek bolsun. İki juwan söýüşipdir özleri, bagşylar ýanglaşsyn aýdym sazlary, toýa gelipdir şu obanyň gyýlary. Täze gelin toýuňyz mübarek bolsun. Indi bir degişme goşdum maşyna maýtyp beraýynna. Güzlenler. Toy bolsa çalynar sazlar, hoş geçip dur bahar ýazlar, toýa gelipdir gelin gyýllar. Senin toyun kutlu olsun. Getirilipdir gelinin koşu, abat olsun içi taşı, taze gelinin pişiren aşı, hem sütü hem tatlı olsun. Yaşasınlar güle güle, koşu koşmak geldi dile, yakanı vermesin ele, azattan birine hayvatlı olsun.
Haber gitti soğla sağa, devletin yarmasın dağa, bulardan bolsun 10 sağa, birbirine söygöt bolsun. Aman sarın sözü tamam, sağ vurgun oturun aman, kezilli kazirki zaman, kadamlarınız batlı olsun. Buraya sarpalayın indi. Hava. Ünüs verip dinleniniz için sağ olun. Halipa serpayını getirin tuğulama. Yaşıl üçün buraya sarpalayın yürekten hemme mihmallardan haş ediyat. Na halipa şu el sarpalardın esil üçünür. O adın belen toğsunu, canın amsa olsun. Elmide ama şeydip aramada başın dik olsun. Hinne, nikah şayatların arzularından davranı devam ediyor. Söylenyen edimizin mehvan dostunu, gelinimizin hem edi jorosunu. Nikah şayatlar gelip kov dileklerini beyan etmeklerini haş ediyor. Toymudun şayatları, ana ondan sonra olsa ovadan coşkulu aydımlı tansalara giyin orun vermekçi şola jay pursatlarda da hemme mihmallar şaatlanıp şadiyan tans ederler. Nikah şayatlar hoş gördük diyaz. Mutlu olsun toylar ona bolsun. İlki bilen qyzlar başlaýsyn onda. Başsyna. Ejekan bagtly bol, bagty ýaşa, bagtyňa özüňe diýýär odammasyny sowadymma. Adat dost bagtly bol görjüň gowlup bolsun. Kişiler sowadymma. Sağ olsun aydiya. Sana soğutları var bolsa koşur ya sayratina moğudan suratlara düşmeniz sizden haş ediyat. Şöyle arzulardan sonra devam ediyat. Sahnada toymudun şayatları. Meşhur ihlas fotograf acayip oğudan suratlara kaldır yar. Koşuryan toy soğutlarınız hakik sevginin şayadı olsun. Spasiba köp sağ olun. Minnettar. Indi arzular jemleýär, hiç kime söz geçirjekde, sebäbi bir adam gutlasa men adım çykmady, men gutlamadım diýip araňda tansa çykman oturjaklar gatken, şonuň üçin hemme mihmallara deňlik bolar ýaly, hemmemiz şatlanyp şadiýan tans edýäs. Ähli mihmallar üçin ähli klassdaşlar, gudolar, kärdeşler, dostýarlar, dogon garyndaşlar ene şugun adaşanyň durmuş toýuna şatlanmak üçin şu döwlet lojaga jemlensdik. Gelin şatlanyp şadiýan tans edelim. Toýumyzyň yeke fursatyny yeke sekundyny oturup geçirmäliň. Owadan aydymlaryň aslynda hemmemiz tans edýäs. Meşhur başymyz Guwanç Arabglyzyk dowam edýär. Hemmäňizi tansa çagyrýar. Tans eden kemme yaşamda orta tans meydan şamban şahriyat. Adat sanıp bağıt tögünü kemme jeme bir dağudan aydıma tans sanırına devam ediyoruz.